Özbekistan Respublikasyna döwlet saparynyň ikinji gününde ýer bilen hormatly prezidentimiz ýangy Özbekistan seýilýäkine geldi. Özbekistan Respublikasynyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň şany senesi münasibetli açylan bir medeni we din jaş seýilýäki ýurtdaky iň iri seýilýäkleriň biridir. Hormatly prezidentimiz garaşdyrlyk ýadygarlygine ajaýyp güllesesini goýdy. Bu ýerde döwlet başdanymyz ýadygarlygyň aýratynlykları bilen tanışdyrly. Garaşdyrlyk ýadygarlygy Özbekistanyň onun edermen we gaýdygysyz paragaçylyk söýjüg hemde rehmetliýär halkynyň şanyny dikeldirli. Onun eteginde halkymyzyň taryhyna 3 müjek ýyz galdyran ata babalarymyzyň müdümlik hakydasyna diýen sözler gelipdir. Soňra hormatly prezidentimiziň awtolo kerweni Köksaroy döwlet kabulhanasyna geldi. Köşüň merkezlik ýerleşiginde hormatly prezidentimizi Özbekistan Respublikasynyň prezidenti mehirli garşylady. Iki ýurduň döwlet baýdaklarynyň öňünde resmi surata düşmek dawratyndan soňra hormatly prezidentimiz bilen Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasynda iki tarap bilen duşuş geçirildi. Özbekistan Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimizi özbek topragynda mehirli berekläp, döwlet başdanymyzy Özbekistana döwlet saparlaryna gelmäge çakylygy kabul eden üçin hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz Özbekistana döwlet saparlaryna gelmäge çakylyk hemde türkmen wekiliýetine bildirilen mihmansyýarlyk üçin minnetdarlygyny beýan edip, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi.